Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynda büdjetiň hasabyna okuýan studentleriň aglabasyndan umumy ýaşaýyş jaýyny boşatmak talap edilýär. Türkmenistanda bolup geçýän wakalar bilen ýakyndan gyzyklanýan aşgabatly synçy Amanmyrat Bugaýew çagasy ýokary okuw jaýlarynda okuýan ene-atalaryň we studentleriň ençemesine salgylanyp bu baradaky görkezmäniň oktyabr aýynyň başynda mälim edilendigini we olary 1 noýabra çenli wagt möhletiniň berilendigini aýtdy. Onuň sözlerine görä ýokary okuw jaýynyň ýolbaşçylary munyň sebäplerini ýaşaýyş jaýlarynda ýeriň ýetmezçilik edýändigi we şol sebäpli umumy ýaşaýyş jaýlaryna ilki bilen tölegli esasda okuwa giren studentleriň yerleşdiriljekdigi bilen düşündirýärler. Tölegli esasda okuwa girenlerden alınýan puluň belli bir bölegi umumy ýaşaýyş üçin tölenýär. Siz büdjetiň hasabyna muhtu okuýaňyz, sizne de büdjetiň hasabyna da stipendiýalaryň 800.000 manat mesulyny şol üçin siz öz nezaryňyzy, öz guruňyzy özüňiz görmeli. Siz umumy ýaşaýyş jaýyndan çykmaly görkezme berilen. Diýip synçy Bugaýew gurrun berdi. Türkmenistanyň Ulug we Aragatnaşyk institutynyň adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran jogapkär resmisiniň azatlygyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun bermegine görä, tölegli esasda okuwa giren studentleriň ene-atalarynyň ençemesi özlerinden umumy ýaşaýyş jaýy üçin töleg alynýandygyny, emma otow berilmeýändigi barada ýurduň ýokary edaralaryna şikaýet bilen ýüz tutýar we şondan soňra şeýle çäre kabul edilýär. Aýdylmagyna görä görkezmeden soňra çagasy paýtagtyň ýokary okuw jaýlarynda okuýan ene-atalar vilayetlerden aşgabada gelip kireyine jaýylmagy synanşýarlar. Ýöne olar aşgabatda kireyine jaýylmagyň juda çylşyrymly we gymmat bolmagyndan zeýrenýärler. Häzir şol ýaşaýyş jaýlaryna meselem 3 adam bolup ýaşaýjak bolsalar, şoňa bolmanyny her aýyna 3.000 manat, 3.500 manat tölemeli munam 10 aýa köpeltsen her student üçin tölenýän töleg bolýan 10.000 manat barp ýetýär diýip ataneler beýrenýärler. Olaryň alýan stipendiýalary bir aýlyk zakirene de ýeten okuýup ataneler beýrenýärler. Diýip Bugaýew aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň bilim ministrliginden maglumat almak synanşyklary başa barmady. Yerli synçylaryň we bilim işgärleriniň ençemesi ýurtda studentler üçin niýetlenen umumy ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsiniň Sowet döwründe gurulan jaýlardygyny aýdyp, bu meseleni soňu bilen köplenç boş duran ýaşaýyş jaýlarynyň, kotej öýleriň deregine studentler üçin umumy ýaşaýyş jaýlaryny gurmak arkaly çözüp boljakdygyny aýdýarlar. Türkmenistanda 2016 okuw ýylyndan başlap ýokary okuw jaýyna girmek isleýän abiturientleriň belli bir bölegi tölegli esasda kabul edilýär. Olar ýokary okuw jaýlaryna kabul edilen studentleriň ortaça 35%-ni emele getirýär. Bu usulda okuwa giren studentleriň okuw tölegi 2016-njy ýylda 3.500 manat bolan bolsa, 2017-nji ýyldan başlap 6.000 manat edildi. Ýöne çagasy tölegli esasda ýokary okuw jaýlarynda okuýan ene-atalaryň ençemesiniň gurrun bermegine görä, studente edilýän çykdagy munyň bilen hem çäklenmeýär. Sebäbi çäreler beýleki talaplar üçin edilýän çykdagylar nazara alanynda tölegli esasda okuwa giren studente bir ýylda sarp etmeli puluň möçeri ortaça 25.000 manada ýa-da resmi kurs bilen 7.000, gara wagdaryň narhy bilen ortaça 1.200 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Türkmenistanda her ýyl 85.000 çemesi ýaşlar orta mektepleri tamamlaýar, emma olaryň diňe 10.000 golaý ýokary okuw jaýlaryna kabul edilýär.